Türkmen halyty gadymy döwürlerden gözbaş alyp gaýdýan. Umumy adamzat medeniyetiniň genji hadynatyny öwürlen ajaýyp sungotdy. Biziň gün saýyn ösýän ata watanymyzyň buýsanjydyr. Türkmen zinanlarynyň çeper elleriniň, uwuz barmaklarynyň gudraty bilen döredilen hallarymyz halkymyzyň dünýäde ikrar edilen ajaýyp ýadygarlygydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmen halkynyň dünýäň meden hadynatyna goşan gymmatlyklarynyň birem oň öz boluşly haly sungutydyr. Halkymyzyň buýsanjy we milli gymmatlygy bolan türkmen halyçylyk sunguty diňe bir eli işleriniň kämil nusgasy bolmak bilen çäklenmän, eýsem odaly bilen hakyky sungut eseri. Çeperçilik senediniň ürän seýrek öz boluşly nusgasy bolmak bilen ol gaýtalanmajak milli uguşuny bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiz köklerini asarlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan dünýä meşhur milli haly sungutumyzyň awraýyny, adowadasyny, dünýä meşhurlygyny ýene bir gez belende galdyryp, özüniň Jany Rowaýat adly ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Bu kitapda halyçy gelin gyýlarymyzyň diňe bir el hünärine, ustatlygyna baha berilmän. Olaryň tebii gözellikleriň ählisini näzik duýgularynyň, nagaşlaryň dili bilen hiç haçan öçmejek haly sungutyny çeper beýan edişlerine aýratyn baha berilýär. Gözbaşyny adamzat taryhynyň iňen gadymy döwürlerinden alyp gaýdýan halçylyk sungutumyzyň döreýüşi bilen bagly gymmatly garaýşlar dogrusynda. Hormatly prezidentimiz Jany Rowaýat kitabyny taryhçylar türkmen halçylyk sungutynyň ýaşy hakda näçe jedel etseler edibersinler. Bize bir zat mälim. Bu hünär döräp soň ýetip gitmändir. Gaýta berkäpdir we özüçe eýe bolupdyr. Beýik perwerdigaryň jomartlyk bilen eçilen sowgadyny türkmen halky uly alkyş bilen kabul etdi we dana wesiýet hem muqaddes hakykat hökmünde gorap saklady diýip aýratyn belläp geçýär. Owa, hakykatdanam göröňde nazaryny egleýän, ýüregiňe rahatlyk, kalbyňa ýakyn berýän türkmen halylaryna ajaýyp bir gudrat bar. Türkmeniň milli buýsanjy, taryhynyň we sungutynyň midemet mirasy bolan halçylyk sungutynyň öz boluşly taryhy ýoly asyrlaryň çoňlugyna uzak gidýär. Öçmejek sungut. Taryhyň saralan sahypalyny tersalanda şollarda köşkleri, meçitler, medreseler haşamlamakda türkmen nagaşlaryndan peýdalananlyklaryna göz ýetirmek bolýar. Türkmen haly nagaşlaryny dünýäň en çemet taryhy binagarlyk ýadygarlyklaryna da görmek bolýar. 13-nji asyryň belli syýahatçysy Marco Polo bilýänmi? Bu ýerde iň iňçe we renk babatda hem iň owadan hallar öndürilýär diýip türkmen halysyna ýokary baha beren bolsa, Fransuz syýahatçysy Moder türkmen zinany güle ýakyn. Oň renke duýgurlygyna aklyň haýran. Türkmen gelin gyýlarynyň ählisem suratkeş.
olar dünyada iň owadan, iň berk hallar dokuyalar diýip belläp geçýär. Wenger ziyahatçysy Van Beri öz ýatlamalarını Orta Aziýanyň iň esasy önümleriniň biri türkmen dinanlarynyň meşhur sungaty hallardyr. Renkleriň hayran galaymaly arassalygyndan, matasynyň berkliginden başgada bu dinanlaryň şekilleriň simmetriýasyny saklamak başarlyklary, iňçeden duýuşlary Ýewropalylaryň gaty köpüsine aňra turdydyr biljek diýip ýazýar. Täzeden döreýiş döwrüniň Italiýan suratkeşleriniň eserlerinde de türkmen hallary ören ajaýyp suratlandyrylypdyr. Lippo Memisi'niň 1350-nji ýyllaky Madonna, Nicolada Busnakarsonyň 1380-nji ýyllaky Mariýanyň peşkeşi diýen eserler de muňa mysal bolup biler. Niderland suratkeşi Gans Olbeyniň İlçiler diýen eserinde şeýlekem Venesiýaly suratkeşleriň we Renesans döwrüniň beýleki birnäçe suratkeşleriniň eserlerinde türkmen nusxawarylarynyň hasy ýerki nusxalaryny görmek bolýar. Lorenzo di Credi'niň Pizza Meýlishanasy adly suratlarynda da türkmen nusxawarylarynyň nagaşlary bar. Ine şu maglumatlaryň özü 11-nji, 13-nji asyrlardan başlap türkmen hallarynyň nusxaw sungat tökmünde dünýäde tanalyp başlandygyny tasdiklamaga esas berýär. Änew medeniýetine degişli nagaş nusxalarynyň ählisi müňjyllyklaryň dowamyny kämilleşip, çylşyrymlaşyp, türkmenleriň nepis haly önümleriniň nagaşlaryna siňipdir. Olar göýülleriň, gyra nagaşlaryň özelini düzýär we öz başlap ulanýar. Summar we parhay jülgelerinnäki ýadygärliklerinden tapylan gurallar, ýagny göýerçek, gyrasy ýiteldilen keser we iýik ýaly tapynlar Günorta Türkmenistanyň çäklerinde taýýarlanan çetimli hallaryň gadymylygyny suwut edýär. Aýdylanlardan çem tutsaň, onu türkmen halçylyk sungatynyň öz köklerini gadymiyetiň çuňlugyndan, ýagny änew medeniýetinden alyp gaýdýanlygyna göz ýetirmek bolýar. Bir 1947-nji ýylda meşhur alim Rudenkonyň ýol başçylygyndaky alimler topary Altay daglaryndaky gadymy Skif aramhanasyny öwrenýärler. Geçirilen gady wagt arşywleri netijesinde Padryk tepesinden türkmen el halasynyň iň gadymy nusxasy tapylýar. Tapylan haly biziň eýýamyzdan öňki 5-nji, 3-nji asyrlarda dokulypdyr. Gadymy Padryk halasynyň dokulyş usulynyň hem haşamlanyş täýärleriniň türkmen oğuz dünýä garaýşyna, felsefesine, şejeresine, tire urug ýollaryna gabat gelişi haýran galýar. 3 gatarda fikre bölüp 24 göl salmak ýörelgesi şol gadymy döwürlerde ulanlanmaly. Gölleriň sanynyň 24 bolmagy Nesil başymyz Oğuz hanyň 6 oğlundan bolan 24 agtygyna deňelýär. Taryhy çeşmelerde Oğuz hanyň 24 agtygyny hersi 12-den ibarat bolan 2 ganata bölünýän bellidir. Padryk halasynyň ortasyndaky gölleriň dikligine sany 6 ademdir. Gölleriň töweregini tagmalar, canly janarlaryň şekilleri gorşap alýar. Geň alýan ýeri bu nagaşlar şugunky dokalýan türkmen hallaryny jikmejik gaýtalanýar. Bu halynyň türkmen halsyzlygyny delilendirýän esaslarynyň biri de Goçboýunuz naqşy bilen baglandyr. Alimler bu naqşyň diňe türkmen amaly haşam sungatyna mahsuslygyny tekrarlaýarlar. Ýene bir belläp geçmeli zatlaryň biri, olum biziň hallarymyz dünýäň bir näçe sergilerinde de ören ýokary bahalary eýe bolýar. Olardan 1937-nji ýylda Fransiýada, Parijde, 1939-njy ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda, New Yorkda, 1958-nji ýylda Brüsselde,
1964-65-66 ýyllarda bütün dünýä sergi ýarmarkalaryna altyn medallary we 1-nji derejeli diplomlara munasip boldy. Häzirki wagtda öz bolşly amal haşamtyny goty, halçylygyň gadymy ýörelgeleri, medeniýetimiziň tutuş altyn gaznasy milli sunugata sarpa goýan hormatly prezidentimiz tarapyndan aýrtyn alada bilen gurşandy. Ýurdumyzyň Serdar, Bereket, Esenguly şäherlerinde iň kämil tehnikalar bilen üpçün edilen täze haly fabrikler guruldy. Milli liderimiziň türkmen halkynyň ruhu we maddi medeniýetiniň baý mirasyna bagyşlanan Jany Riwayat adly kitaby hakyky sunugatyň bilen tepkitlerine ýetmegiň ýoluny, türkmen halçylygynyň şan şöhratyny hassa ýokary galdyrmakda taryhy ähmiýeti eýedir. Leipzigde, Parijde, Brüsselde geçirilen halkara sergilerinde türkmen hallaryna altyn we gowhar medallaryň berilmegi bu täsin galdyrýan çeper ustatlygyň ýokary dereje eýe bolanlygyny tasdikleýär. Gelen naýsak, türkmen halçylar tarapyndan dokulan altyn asr adly haly dünýäde iň uly haly hökmünde Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girdildi.